Salam hemmäňize. Meniň bolýan şäherimde ýarmarka dowam edýär. Bu ýerde iýjek, içjek hemme zat bar. Görmäne, eýlenmäne, esasy agşamyna çaglaryny gezdirmäge gelýärler. Bu ýerde çaglar üçin hem eýlenjeler bar. Новогодний ярмарка. Дед Мороз фоки показывает. Дед Мороз фоки показывает. Yarmarkaň bir çetinde şeýle palatkaň aşagynda owadan bıçak, kılıç, kalkan, ritsarlaryň şilemi, hemme suwnerlik zatlaram bar bu ýerde. Kaşlyokdur, hemme zat bar. Satlyk hemmesi de aý paltalaram bar gerek diýseň paltadyr, tapor, hemme uzyn kılıç, gysgy hemmesinden bar. Bu ýerde kuznes bir üçine bir zat ýasaýar. Ýöne soramadyk, müşahede etmedik dogrusu. Şeýlerek. Şäher sentrinde yarmarka. Там костер горит. Так. Дети пришли. Сейчас концерт будет. Bu görýäňiz ýarmarkaň domikleri bular Rождество bayramyndan soň ýok bolýar. Bu ýerler boşak galýar. Bu ýarmarka ýylda bir gezek bolýar. Bu täzeliň ýany ruhyny göterýär.